Geldiňizmi? Atam bize dogrup daşyp gelendir. Şowuna bolandyr atam. Alamançylyga gitmäň diýip men size nije zar aýtdym. Me saňa! Atam! Bir döwä çalypdyr atam. Me saňa! Me! Me saňa! Aýrylyň! Aýrylyň diýen! Aýrylyň boýnuňyzy oňararyn! Aýrylyň diýen! Ata! Aýryl seňki näme güjük? Atam diýen atam! Aýrylyň jennetine! Aýrylyň jennetine! Atam demipdir-de aýrylyň! Aýrylyň! Goýber diýen saňa! Hany aýryl, çekil! Çekil diýen! Çekil, çeş aňryk! Geç aňryk! Sen näme dälirediňmi atam? Tas barymyzy gylyçdan geçiripdiň. Ýagşy ata bir gamçy, ýaman ata müň gamçy diýilşi ýaly, siz äteňe näletleri tabşyrma kem galmad-a. Gabaga müner ýaly biziň etmişimiz näme? Biziň oglan oglanjygam-a däl. Haçana çenli bizi gamçylajak görjek ata? Hany, ýeke-ýekeden gürläň! Ýeke-ýekeden gürlesek, näme üçin alamançylygy gadagan edýäň? Gabaga gudukdanam-a bir zat geçirip durmaly. Şä diýmän ýagy ýaly gyş ýetip gelýär, atam. Bu çaga ýalam aňyp bolmaz. Äheý! Gylyjy ber. Atam, atam. Atam. Päheý, ulalyp oňulmadyklar. Boluň, galmaň yzymdan. Atam, bu daglaň içinde ýol kän, ýoda kän, nireden tapjak o diýýän ýeriňi? Bardyr. Bolmaly-a ýer ýüzünde uruş-jenjel bolmadyk halal. Şindi gan dökülmedik päkize toprak. Bardyr. Taparys. Serkerdäm, belki düşläris. At duran ýer soňky mekanymdyr diýipdi. Adamlar surnukdy. Serkerdäň tabşyrygy be. Seň her edip, hesip edip serkerde boljagyňy bilýän. Dünýeden öten öňki serkerdäni bilýärmiň? Bilýän bolsaň, ol meni ölmeziniň öň syrasy ýanyna çagyrdy. Özüň ömür boýy gözlän dagymyzyň älemiň hiç ýerinde ýokdugyny aýtdy. Men oňa ynanmandym. Şeýle dagy gözläp taýpamyzy menzil-mekansyz goýduk. Serkerde bolýan bolsaň, şeýle dagy gözleme. Näme üçin sen adamlary şunça ýyllap yzyňa düşürip, olara bu hakykady aýtmadyň? Näme üçin? Gorkdum. Şeýle dagy gözleme, ýok, gözleme diýýän. Gözleme. Menem saňa ynanamok. Ynanamok. Janberdi. Çagyraýynmy? Ýok. Özüň başla. Ganyňmy? Süýtden. Ganan bolsaň, goýber o janawary. Ýogsam doganlarymy çagyraryn. Doganlarym kömek ediň üstümize ýagy çozdy. haýsy jelegaýdan? Adam şekilli bir ýaşap öldüňmi ýa-da it maslygy ýaly allowarra taşlandyňmy? Eý, siz ala ýyldyzlar! Ykbalyňyz adam bilen baglymy? Eý, saçyň kesilmesin. Kelim, kelim, kelmenek, kelläň häzir ýylmanak, kelläň saçsyz ýerine derman bolsun şu parça. Öý, men kelläde başga ter ýokmy? Öý, saňa diýýän. Şu termara, sen, sen, termara sen. Sen boýuňy, şu, şu termara. Gel. Otur. Näme beýle ýaltaklaýaň? Häzir at sürüsi peýda bolmaly. Sen ony nirden bilýäň? Men düýş görüpdim. Atlaryň sürüsi. Düýş diýýäňmi? Onsoňam düýnki bolup geçen hadysalar, şu günki ikimiziň bolup oturyşymyz, barysy ola şan bolupdy. Üýtgeşik bir dagam bolmaly. Bu düýşi haçan görüpdiň? Çagakam gören düýşüm. Şo düýşde-de taýpamyzyň ömür boýy agtaryp ýören mekanyny, ähli arzuwlaň hasyl bolýan ýerini, arş bilen zemini birikdirýän şol belent, şol keramatly dagy tapýamyşym. Atama aýtdym. Ol begenmedi. Bu görýäniňem düýşmi? Edýäniň näme? Seň edýäniň näme? Ha, sen kim borsuň? Seň özüň kim borsuň? Biz atlaryň sürüsini agtarýas. Gören-ä dälsiň. Atlar? Hawa. Soňam bir beýik dag bolmaly. Başy asmana ýetip duran. O nähili beýik dag? Juda beýik dag. Üstünden ýyldyzlara el ýetirip bolýar. Hä, o dag diýsene. Hawa, hawa. O duran aýalyňmy? Görmegeý eken. Aýtjakmy bize şo dagyň nirededigini? Beýle näme zerurlyk çykdy? Şony entek özümem bilemok. Hanha atlar! O belentligi özüň tapa bilmezmiň? Belki taparyn. Atam, töwerekde adamlar peýda bolupdyr. Bir aýal bilen bir erkek kişi. Geýnişleri biziňki ýaly. Özlerem bir dag gözleýärler. Hany, hemmäňiz jemleniň, aýtjak sözüm bar. Görýäňmi, olar şaýyny tutýarlar. Biz bärde maslahaty bişirdik. Entek şu ýerde galmaly borus. Ýaralylar gutulyşsyn, millet argyn. Soň näme? Soňmy? Soň özüm aýdaryn. Sen bilýäňmi, biz nirä gitmeli? Hawa, bilýän. Onda aýt-da. Häzir wagty däl. Ýorguda garaşýan. Näme bolsa-da biz bilmel-ä bors. Hany diňläň. Hany aýt bakaly diňläli. Men alamat gördüm. Menem gördüm. Seň gören alamatyň hiç zat aňladanok. Sen entek dünýeden öten garry serkerdäň kümesinden öz ok-ýaýyňam asaňak. Be. Näme gerekmiş olara? Olar haýsydyr bir dag agtarýamyşlar. Depesi ýyldyzlara ýetip duran dag. O nähili dagka? Depesi ýyldyzlara ýetip duran? Daş-töweregimiz dagdan doly. Dag içinde bolup dag gözleýişlerine men-ä haýran. Atam, nähili adamlarka olar? Bar şeýle bir taýpa. Olar özlerini arşdan gelen hasap edýärler. Şo sebäpli-de, ömür boýy ýer bilen gögi birikdirýän Dagyň gözleginde ýygyp ýörler. Olar şeýle dag bardyr öýdýärler. Tapaýsalar, özleriniň asyl mekandyr diýip çak edýän arzyly arşyna barjaklar dolanyp. Aýdyşlaryna görä olar nejis taýpamyş. Senden nejis däldir. Dogrudanam şeýle dag barmyka? Gyzym, olar şeýle dagy gözläp, bütin ýer ýüzüni aýlanyp çykdylar, tapmandyrlar-a. Eger bar bolsa, tapardylar. Gyzgyndyr. O bärik ýap-ýaňy gelip düşdi, entek sogabam ýetişen däldir. Bu kim? Menem bilemok. Ýöne gökden bir ýyldyz süýndügi şu ýerde-de bir daş göwrä-hä peýda bolýar. Sen bu belentlikde ýeke özüň näme işleýäň? Men şu ýerden asmana, ýyldyzlara bakyp, ertir biziň täleýimizde nämeler garaşýanyny bilýän. Şeýlemi? Olar, olar biz barada näme diýýär, men hakda? Doganlam atam hakda näme diýýär? Sen näme üçin bu belentlige göterildiň? Saňa hemme zat hakda bilmek gerek däl. Adam öz ykbalyndan näme boljagyny öňünden bilmeli däldir. Saňa näme üçin öňünden bilmek buýrulypdyr? Maňamy? Maňa buýrulan. Saňa şu günki duşan ik atlynyňky ýaly menem öz taýpam bilen asmana ýyldyzlara çykarýan öz dagymy at sürüsiniň yzynda ygyp kän gözläpdim. Atlar meň taýpamdan galan ýeke-täk subutnama. Şeýlemi? Olaram ýabanylaşyp gidipdir. Görüp otursam bar zat tersine ekeni. Biz arşa dyzaýas, arşdakylar zemine gaçma bilen. aşak gaçýarkalar? Bilemok. Bilýän bardyram öýdemok. Özümem şoň sebäbini agtarýan. Men adamlaň nijeme menziller aşyp şu dagy agtaryp ýörendikleriniň sebäbine düşünemok. Arşa çykarýan şeýle dag älemiň başga hiç ýerinde ýokdugyna-da akylym çatanok. Adamlar ömür boýy köre-körlükden şu dagy agtaryp, iň soňky öz arzuwlaryny yzyndakylara aýdyp, ony tapyp bilmän ölüp gidýänliginiň sebäbine-de men düşünemok. Näme üçin asmana, ýyldyzlara syn edýän mahalym maňa gorkunç bolýanlygyna-da düşünemok. Onsoňam men näme üçin bu ýerden aýrylyp bilmän otyryn? Meni bu ýere baglap saklaýan güýç nämede? Hiç düşünýän däldir. Hana, seret. Asmana, ýyldyzlara seret, olar şeýle bir ýakyn. Saňa gorkunç dälmi? Maňamy? Maňa-da gorkunç. Sen näme üçin dag baradaky hakykaty aýtmak isläňok? Barybir hiç kes meň aýdanlaryma ynanmaz. Eger hakykaty saňa aýtsam, senem ynanmarsyň. Bar indi git. Bu ýeriň ýolunam unut. Gaýdyp jelegaýlara-da gelme. Eý, asmandaky ala ýyldyzlar! Siziň ykbalyňyz adam ykbaly bilen baglymyka? Siz arşdan zemine düşeňizde, ynsandan näme hantama? Ala ýyldyzlar, ala ýyldyzlar! Serkerde nirede? Nirde bolduň? Dagda. Ýyldyzlaryň zemine has golaý ýerindäki belentlikde boldum. Hany oglanlary çagyr. Aý, owal-ile kiçi agalar, geliň ertirlik taýýar. Hä, men sizi häzir naharyň başyna böküp geler ýaly ederin. Aý, üstümize ýagy çozdy! Turuň diýýän, ýagy döküldi! Hä, oýnatgylar gelmejek ýalyňyzla. Uýam bir gün-ä çopan gurt çozdusyna bararyn sen. Agam kellämi üşedäýme. Aý, ahyr bir gün boýnuňy örseň, oý, boýunjygyňy örseň. Sen kelläňden aşak boýnuň ýokmy seň? Hemmäňiz geldiňizmi? Alyň. Gyzym sen näme iýeňok? Men soň iýerin. Säher wagtyňy haýyrly işe bagyş etmeli. Heriňiz bir işiň başyny tutjak boluň. Biriňiz egin-eşik üçin deri eýleýji borsuňyz, Ýene biriňiz uýaňyz üçin gap-gaç ýasarsyňyz. Biriňiz balykçy borsuňyz, beýlekiňizem awçy. Men awçy! Hany, hany? Sen awçy. Men, men, men awçy! Oho! Men, men awçy! Men, men awçy! Gözlän ýoly unut git. Bu ýerler hupbatly, jebirli ýerler. Bu ýerler nähak gan dökülen ýerler. Bu çakyr süňkler oglan alamaty däldir. Sowul ýoldan git mundan git. Ýagşy netli adam bu ýoldan ýöränok. Git mundan git. A, sen bärde ekeniň-ow. Şo dagyň nirededigini sen maňa aýdaý. O daga her kimiň öz ýoly bar, saýlaber. Men saýladym. Ýeri sen şo dagy Tapdyňam-da. Soň näme? Soňuny görübereris. Sen kömek et. O ýerde meň gözleýän ebediligim bolmaly. Ýyldyzlar ummany bolmaly. Meň taýpam o ýitgiň gözleginde halys boldy. Näme habaryň bar, aýt. Habarymy o gyzyň özi bilýär. O gyz bilen işiň bolmasyn. Näme üçin siz bilýän zadyňyzy aýdaňzok? Men entek haýyş edýän. Öz ýoluň bilen git. Mejbur ederin. Ony pällemek aýyp bor. Işleýşiňiz bilen boluň. Bolýa. Ýeri serkerde. Ýitgiňi gözläp tapdyňmy? Hany, adamlar örüziň, ugraýas. Çaltrak, çaltrak! Näme üçin sen bize ýol görkezeňok? Biziň taýpamyz şo dagyň gözleginde saňsara döndi. Seň islegiň näme, menden saňa näme gerek? Sen entek meň soragyma jogap bermediň. Hiç ýerde belli mesgen tutmadyk gezende jemagat indi bi näletsiňen ýerden aýrylyp bilenok. Ha, ýa biziň bu ýerden gitmegimizi isläňokmy? Ärimiň öňünde gaş kakşyň-a ýeserje. Ikimize bir zeminiň üsti darlyk edýä. Sowul ýolumdan. Sowul. Aýjyn. Hüm. Guýrukly ýyldyz has elhenç gyzarýar. Betbagt. Betbagtlyk golaýlaşýar. Betbagtlyk golaýlaşýar. Betbagtlyk diňe bir zeminde däl, arşda-da başlandy. Siz geleliňiz bäri guýrukly ýyldyz dogdy. Olar bize haýbat atýarlar. Nätsekkäk? Bilemok. Ony bilemok. Guýrukly ýyldyz myrryh ýyldyzdan-da has eýmenç. Gorkýan. Nämeden gorkýaň? Näme üçin hakykat aýdaňok? Olary umytdan, isleg-arzuwdan kesmäýin. Goý, olar öz belentligini ýer ýüzünde gözlesin ýörsünler. Indi bolsa sen git. Gözlesin ýörsünler. Gözlesin ýörsünler. Bärik gel. Indi men seň yzyňa eýgeremak. Halys ýadadym. Eýgermeýän ýeke menem däl. Dünýeden öten serkerde bilen araňyzda gürrüň men eşitdim. Näme üçin adamlary gözleýäň? Serkerde saňa aýtdy, şeýle dagyň hiç ýerde ýokdugyny bilibem, sen bizi nirä süýräp barýaň? Bu bendeleň şo hyýaly arşa çykmaga gurby çatarmy? Çataýanda bulara o dagyň geregi barmy? Seň maksadyň näme? Aýt ahyryn, men seň doganyň-a! Häzir, häzir aýdaýyn, häzir aýdaýyn ahyryn. Häzir aýdaýyn, häzir. Dogry, ikimiz dogan. Ýöne meň tersime gitmejek bol. Eşidýäňmi? Meň gören alamatlam boş çyksa, onda men saňa hä diýerin. Emedekläbem, eşidýäňmi, emedekläp yzyňa düşerin. Atam, atam. Hany, işleşiňiz bilen boluň. Bolýar. Eý halaýyk, menem elimden gylyç düşürmän at üstünde kän gezdim. Atyşdymam, çapyşdymam. Söweşden çykyp, ýene söweşe girdim. Çünki men bar zady güýç bilen alyp bolýan öýtdüm. Belki meň gylyjymdan çapylan eneleriniň läşiniň töwereginde eňreşip ýören bigünä çagajyklara kän duşdum. Bu zatlary görüp, men haýykdym. Kärimi taşlap, men ýetimlere hossar çykjak boldum. Ýöne olar hossar çykardan juda kän. Şeýdibem men ýedi ogully, bir gyzly boldum. Ogullarym ellerine gylyç alanlarynda olar bir-birine göz edip, ellerini daglap gylyçlaryny deňize taşlatdym. Biz bäri gelip, ýurt edindik ilki bilen. Degirmen gurunduk, ekin-tikin, aw-şikar bilen meşgul bolduk. Biz uruş islämzok. Menem uruş islämok. Gyzyň bize şo dagyň nirededigini salgy bersin. Heý, han ogul, sen bi bidöwletiň çagasy asmandaky aýy dilär edýäň. O dagy agtaryp, sökmedik menziliňiz, agtarmadyk mekanyňyz galmady. Tapdyňyzmy? Eger bu zatlaň düýbi boş bolýan bolsa, nijeme ynsan kowmy oň soragynda arkama-arka näme üçin dünýäni dörüp ýör? Näme üçin? Aslynda ýyldyzlara arşa çekýän zat näme? O nä güýç? Şu giden jemagaty girdaba alyp barýanlygyňa haýpyň gelmese, gözläber. Gözle. Git. Atam. Belki daş bilen urany aş bilen urar da. Olar gowlukny aýdan çykar. Elt. Seň pederiňe nälet! Saklanyň! Goýber! Goýber atam! Atam goýber! Goýber diýýän! Gitmäň! Gitmäň! At! At! At durma! At çaltyrak! Atam! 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 Ata näme boldy? Aýtsana! Aýtsana atam, ne kyýamat gopdy, ot näme? Ýeri, indi näme? Indimi? Agam eşidýäň? Atlaň sürüsi. Men-ä hiç zadam eşidemok. Hiç zat. Eşidýän. Indi sen meň yzyma düşmeli borsuň. Seňki boş çykdy. Boş çykdy. Haý! Olar-a gitdi. Uzaga gidesleri ýok. Ine, şunam düýşümde görüpdim. Indi saňa näme gerek? Şo daga barýan ýol gerek. Ýol. Ýör. O dagy bile gözläpdik. O daga bile-de galmaly borus. Ýör. Sen kim? Saklan diýýän! Saklan! Aýtsana, bu ses näme? Atlaň sesi, ýaban atlaň sesi. Ýaban atlar, erkin atlar. Däde, bu gürrüň bereniň näme? Oglum, bu bir rowaýat. Gadymy rowaýat. Hä, näme, ahyň tutýamy? Sen näbilýäň? Bu rowaýaty dädem maňa gürrüň berende, meňem bokurdagym dolupdy. Bu dünýede oglum diňe ekeniň galar. Gideli. Ýol uzakdyr. Däde, bu ýerlerde eken baglarymyz gögär öýtýäňmi? Belki, Hudaý. Belki.